Jungle. Audio Jungle. Nay na na nay na nay na nay na na nay nay na na nay na nay na nay na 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 nay na na nay na nay na nay na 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 Nay na na nay na nay na nay na na nay nay na na nay na nay na nay na na nay nay na na nay na nay na nay na na nay na na. Gözleýän her kime söýen ýaryny, baryny. Bilmeýän her kim özüniň taýyny, ýaryny. Aýdaly bu söýginiň aýdymyn. Çal ýene, çal ýene söýgi sazyny. Söýmeli, bir-biregi jandan eziz söýmeli, Ýüreklerde söýgä gadyr goýmaly, Çyn söýginiň barlygyny duýmaly. Söýmeli, bir-biregi jandan eziz söýmeli, Ýüreklerde söýgä gadyr goýmaly, Çyn söýginiň barlygyny duýmaly. Söýgüdir bu durmuşyň manysy, barysy. Joşurdy ýüregimiň taryny, taryny. Aýdaly bu söýginiň aýdymyn. Çal ýene, çal ýene söýgi sazyny. Söýmeli, bir-biregi jandan eziz. Söýginiň barlygyny duýmaly. Söýmeli, bir-biregi jandan edip söýmeli, Ýüreklerde söýgä gadyr goýmaly, Çyn söýginiň barlygyny duýmaly. Söýmeli, bir-birini jandan edip söýmeli, Ýüreklerde söýgä gadyr goýmaly, Çyn söýginiň barlygyny duýmaly. Söýmeli. Gaty daşdan geldim men. Ýaman daşdan geldim. Annewel. Yolun boş ne? Gelneje koýlaňa gutly bolsun. Agtyk doýmaly edi. Gutly bolsun doganjygym. Agtyk doýmak nesip etsin. Medenemjigiň dört gülüni ýatlap bişirersiň nahar. Allajan, diňe gapyňyza toý dik geleli. Hawa, seňem oglanlaryňa Hudaý ýetirsin Allajan. Aýagy dişlili Aman Bahar. Baharjan, daş ýurtda gezip ýörsüň jigimjan. Seň toýuňda-da oturmak nesip etsin. Baharjan saňa jigim. Bahar ýa aýtdym bilmän. Baharjana. Bahar ýükeleşip bolýar. Aman jigim. Ýol açyk bolsa olara Ýol açyk diýýär. Gutly bolsun ene. Agam tüweleme ysgally ojagyňyzda toýa başlapsyňyz. Gutly bolsun toýlar. Dogan gardaşlaryna sylap hormatlap gowy sözler aýdýar bulara minnetdarlyk bildirip bir toýumyzy açaly agam ine. Ana tüweleme şu gün toýa başladyk. Dörtgüliň toýy. Ana bagtly bolsunlar görjekler gowy bolsun. Toýlarymyz toýlaşsyn. Elmydama işiňizde toý bolsun. Ana bagtly bolsunlar. Görjekler gowy bolsun. Toýlar toýlaşsyn. Gutly bolsun anam. Sag-amanja sowaly. Genje ene ýaşulymyza bysmylla sizem arzuw edenmi. Ojagymdan ha uly toý Dörtguljanyň durmuş toýy. Bagtly bolsunlar. Mydama toý diýip geliň şu gapa gelene. Gysganly ojakly bolsunlar. Taýly başlar sag bolsun, uzak ömür sürsünler. Bize toýa diýip gelip sylap gelenleňem hemmesine sag bolsun aýtýan toýy sag aman sowalyň. Bagtly ýaşasynlar. Görjekler gowy bolsun. Janam bagtly bolsun. Isa adyny göterýär hawa. Bagtlary bolsun. Elmydama işiklerini şeýdip toý tutmak hemmämiziň nesip etsin. Baharjandan toý bolar. Hawa Baharjanyň nesibesi goşulmandyr ol saglyk bolsa. Baharjanyň adyndan gutlaýan Baharam. Russiýa Federasiýasynda okap ýörler. Tüweleme. Gelin bilen oklar ýol neme bolup. Olaram gutlar näde. Ana gutly bolsun ana toýuňyz. Sag amaja sag bolyň bagtlary bolsun barlaryňyz. Sag boluň. Şu gün ene doganjygymyň ojagynda ullakan toý oguljygyna ýörüp otyr bagtly bolsunlar. Goşa garrasyn. Allajan yrsgally gelin bolsun saçagy gujagy mydama doly bolsun. Gelnejeme doganyma hyzmat etýän gelin bolsun. Näme ertirki etjek aýatlarym ejemjanyň kakamjanyň alyna barsyn. Ruhlary şat bolsun. Sag bol, aýdanyňyz gelsin. Hany, Genje sizem arzuw edenini Bäş tuweleme. kakasy Gülülaýda hem ertir bolýa gutly bolsun ogluňyzyň toýy bagtly bolsun çaý berýän gelin bolsun biziňkilerde hudaý ýetirsin indikileem ogul toýunda oturaly. Sag bol, aýdanyňyz gelsin. Hawa jigim jan gelin bilbil. Ine döwletli ojagyňda körpeje ogluň bagt toýuny toýlap otyrys Allajan gutly bolsun aýagy düşümlisi bolsun. Size nan çaý berýän gelin bolsun. Täze ýylam uly bäbek toýuna geler Allajan. Gyzlaryňa-da Hudaý ýetirsin Allajan. Toýuň başy bolsun. Sag bol enje. Gutly bolsun. Sag bol. Jigim dört gülüň toýuna. Toýlar gutly bolsun. Jigim Sag bol. Bagtly bol. Allajan elmydama şu ojakda toý diýip gatnaşaly. Toýdan ýetirip dursun. Sag bol. Aýdyň gelsin enje. Hany toýlara mutdaly onda ene tüweleme. Hawa, eje, kaka, ýekeje ogluňyzyň toýuny başladyk. Şu gün nesip bolsa, sag-amanja sowalyň, bagtly bolsunlar. Allajan size bara rakyply gelin bolsun. Hawa. Boldy. Sag-aman Doganymyň adyndanam gutlaýan. Bahar gelibilenok hawa. Atageldi kakam bar. Aý Orsýetdäkilerimiziň adyndan hemmesiniň adyndan gutlaýan. Gatnaşybilmediler ýol ýapyk sebäpli. Toýumyza bara. Hawa. Gutly bolsun agam. Sag boluň. Hany jigim seniň? Isa kaka, Gunça enje, toýuňyz gutly bolsun, bagtly boluň. Sag bol, aýdanyň gelsin. Hany onda daýzalar arzuw edeliň ine tüweleme. Hawa, egindeş dogan bilbil. Gutly bolsun toýlar. Gelen gelin gaýgyndan garrasyn. Şüleýiň ody bilen girip, küli bilen çyksyn. Mydama gapyňa toý dik geleli. Toýlar toý ulaşsyn. Aýdanyňyz gelsin. Saňa-da Hudaý ýetirsin. Hawa, Alla. Sag bol. Hany. Hawa, bilbilejek. Durmuş toýuna başladyňyz. Bagtly bolsun. Aýagy ýer tutsun Allajan size rakyply gelin bolsun. Mydama ojagyňyzda toý bolsun. Bagtlylar bolsun. Sag bol. Aýdanyňyz gelsin. Hany, gelinjik. Hawa, bilbilejek. Allajan toýuň gutly bolsun. Gelen gelinem yrsgally gelin bolsun. Ot. Ojagy doly bolsun, bereketli bolsun, Hudaý ýetirsin. Hawa, bagşana Hudaý ýetirsin, saglyk bilen sag-amança. Sag bol, aýdanyň gelsin. Hany genje? Hawa, pürepem täşlik. Aýal doganym Bilbil. Isa janyň toýuny toýlap otyrsyňyz, toýlar gutly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Gelen gelinem gazygyna garrasyn. Bagtly bolsunlar. Sag bol, aýdanyň gelsin. Menem erkek doganym Täçmuhammet doganjygymyň at dakylan Dörtgüljan bilen Gunçaň bagt toýuny gutlaýan. Bagtly bolsunlar doganjygym. Sag bol inçe, aýdanyň gelsin. Gelnejem jan Dörtgüljanyň toýy Bagtly bolsun Allajan. Ogul toýuna gatnaşaly. Bulam Annagüljana. Annagüljana. Bulam bagt toýuny tutaly. Bulam Baharjanyň adyndan. Bulam Baharjana. Ana Baharjanam ýaňyda Bahar guşum seň üçindir. Gynanmaň jigimjan. Aýdana dört gül. Seň paý. Ýatlarsyň. Bor. Hem agaňyzyň at daklar. Bolýa bor. Seň galan paýyňy aldyňmy? Seňem ogluň Bolýa sag bol. Hemmämize nesip etsin şeýdip işimizi. Seňem üç ogluň Allajan Hudaý etsin şeýdip toý tutarlar görüp bolsa. Hany bagtly bolsunlar. Hany toýlar toýlaşsyn. Bagtly bolsunlar. Bagtly bolsun toýlar. Bulam Baharjanyň. Gel Annagül. Bulam saňa diýen. Hawa, sag bol. Alnyňa bagtyňa, siziňem açyk bolsun. Toýdan ýetirip dursun. Sag boluň. Toýam sag-aman sowalyň. Allajan toý üstüne toý bolsun. Ogul bilen gyz bolsun. Gutly bolsun hemmekse Hudaý ýetirsin saglyk bile. Sag bol genç aýdanyň. Biziňem oguljyklarymyza Hudaý ýetirsin. Kakajanjanyň adyndanam gutlaýan. Kakajanyň adyndan, Maksadyň adyndan, Mergeniň adyndan, Atageldiň adyndan, hemmesiniň adyndan gutlaýan. Bagtly bolsunlar Allajan. Toýumyzyň başlangyjy bolsun. Yzly-yzyna gür-gür toý bolup dursun. Sag bol ýenje, aýdaňyz gelsin. Sag aman sag bolyň ana. Hawa Allajan aýdanyň gelsin seňem. Toýlar gutly bolsun, hemme Hudaý ýetirsin, ýaşlar bagtly bolsun. Diňe şu wapagada toý diýip geleli. Sag bol aýdaň. Hany nam toýlukda hany tüweleme. Täşika gutly bolsun toýlara. Bagtly bolsun Isana. Sag bol aýdaň. Goňşy, barmy gaý? Hany gassap aga toýlukda alam. Evet Täşika toýlar gutly bolsun. Myrat bolsun aýdaň toýlar. Gutly bolsun. Ogul toý bilen beni gürlese ýüp. Sag bol aýdaň. Hany hany toýlukda. Täşika gutly bolsun toýlar. Isa bagtly bol. Sag amanja sag bol. Gutly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Bir sag amanja alyp çykalyň. Agzybirlikde. Gutly bolsun. Allajan inimizem bagtly bolsun. Eý gapymyzda diňe toý tutaly. Goňşy bolanlar hyzmat edip durlar. Bulara-da ullakan sag boluň aýdýar. Toýdan ýetirsin. Sag bol. Getir ber şahyny, ýüpüni bäri. Görjek günler gowy bolsun Allajan. Mydama pesgin şuňňalak bolsun. Hyzmat edýän gelin Allajan. Sag bol, aýdan gel. Hany indi agam, gutly bolsun diýende. Hany, Täçmammat Bilbillaýda, hany toýuň gutly bolsun Allajan. Isa-da bagtly bolsun. Hawa, birinji toýuň, toýuň soňy bir bolsun. Toýlaram sag-amanja sowalyň, oglanlar bir gaýrat ediň sizem. Sag bol agam, aýdan gelsin. Hany gutly bolsun, bagtly bolsun ýaşlar. Sag bol, aýdan. Isa, bagtly bol. Sag bol, bagtly bolsun. Bagtly bolsun. Daýanç, bar bir bedre suw alyp gaýt, hany bedreler? Hany ýaşuly toýlar gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Gelen gelneme rysgal döwletli bolsun. Hemme kişä Hudaý ýetirsin, ha sag-amanja sag boluň. Sag bol agam, aýdanyň gelsin. Goňşy barmy, goňşy? Sen eliň agyrýar diýip eşitdik, Aý şu gün başladylar işe ýok. Ýok. Mumyýa bar-a mumyýa. Ol şu jakaçan ýerleri dolduryp näme diýerler? Aý muny. Uzyn razymyň. Bilýärsiňiz ýa toýuň soňuna çenli. Sag boluň. Fadime. Zat geçenjem aýt. Gelneje kelläni garyn Toýlar gutly bolsun, bagtly bolsunlar, görjekler gowy bolsun. Ola, aýdyň. Bagtly bol. Toýda atda sen. Toýlaram mutly bolsun, bagtly bol. Görjek gowy bolsun. Nemede baglarda somsa bişirýänler ne tapylanok ony. Öňküleri tapyn bermeli. Gassaplar ýetjek dur tapynýar. Gaýrat al. Billahi ver bana. Gerek yok. Palta pyçak bar, dur duran şu var. Bir gerek yok. Zahmetli düğe soyuyorum. Düğe soyuyorum. Bıçağı paltın yok yerine kaç tane Değil mi? O ya. Görmeseň muny ýapmalam-a. Toýlaryň gutly bolsun gelniňem aýagy düşsün doganym bilbil. Maksadyň Merweniň mekanyň hemme Alla şol Toýlaň başlangyjy bolsun. Toýlar toý ulaşyp gitsin. Aýtdym-a men elim agyrýar diýdi. Haýdaberiň indi ýene daňar men ýapaman. Gutly bolsun Allajan hemme oglanlarymyzada Hudaý indi ýetişip gelýän basdaşça zatlarymyza Isajanam bagtly bolsun Goşaja galdasynlar Allajan gazygynda galdasyn Bolsun haýda Özümiň toýumyň çelpegini ýaýyp. Isa ýurjym toýuň çelpegini edip otyr. Gutly bolsun gelnem aý bu düşsün gazygyňyza garraň. Bagtly bol. Sag bol hany geljesin. Isa toýuňyz gutly bolsun bagtly boluň Bahar gijesi gutly bolsun gazygyňyza goşa garrasynlar hemişe gapyňyza toý diýip gelsin. Sag bol aýdyň bolsun. Hany onda sizem arzuw edeliň tüweleme. Doganym gutly bolsun. Gelen gelniň aýagy düşsün gazygyna galasyn. Şunuň ody bilen girip küli bilen çykyp. Toýa geleliň şu wagt aýdyň. Sag bol aýdyň bolsun. Hany gelje sen. Hawa egindeş dogan bilbil gutly bolsun toýlar. Mydama gelemizde gapyňa gelemizde toý diýip gelelik toýlaň başlangyjy bolsun. Ýaşlaram bagtly bolsunlar, goşa garga bir ömür, uzak-uzak ömür sürsünler. Sag bol aýdaňyz. Sag bol aýdaňyz gelsin. Hany daýza sizem gutly bolsun diýeli ne tüweleme. Sag bol. Allajan toý diýip geler şu waka Allajan toýlar gutly bolsun ýaşlar bagtly bolsun Allajan toý gutly bolsun goşa gazaly Allajan. Sag bol aýdanyň üçin. Hawa, häzir eneş bu buhankany alsyn. Häzir gylyjy eneş buhankany alsyn barýa. Men näme diýim, taksi gelenok ýa barýa diýýän, bizem gyssanýas. Sag boluň. Hadi. Sag bol. Gutladym, gutly bolsun. Bagtly bolsunlar. Bahar, Anna, öý jigiňizi öýerýäňiz. Aýagy düşsün o gelinler. Size mydama güler ýüzli bolsun iki gyzlar. Gyzlar siziňem toýuňyzy gutlaýan. Sag bol, aýdyň gelsin. Hany onda daýzalary arzuw edeliň ine. Hawa bilen. Şu wagt Isajanyň toýuny toýlap otyr. Gutly bolsun ertirem gelin gelýä gelen gelinem gazygyna garasyn. Hawa ýaşlaram bagtly bolsun. Sag bol. Sag-aman sowalyň. Sag bol ýene. Göwne başladyk çepimizde. Gutly bolsun eje toýuňyz. Bagtly bolsun ýaşlaram. Baharyň adyndanam gutlaýan. Ýeke özüm başagaý bolup ýörün. Sag bol, aýdaňyz gelsin. Bahar hyzmat etýän ýerimem gör günüň. Dik durup, dik durup hyzmatdan gaçansyň diýdi. Dik durup hyzmat etýän diýýär. Maksat Mergen nädip? Ana sag-aman sowalyň ana. Geçemira. Toýuň görmediňmi çelpeňde nädenini? Onsoň aýtdyrmasaň näme? Hawa baýgyş bar. Olam bil ikisiniň eli ýadap gitdä geçiň. Gel siz ýerine getirseňiz. Gyz ikisiniň eli ýadap gitdi geçiň ýetirmekden şol. Geç gelin senem bar. Siz süýşüň indi gelnejeler. Ha, men süýşüň. Işden syndyrjak bolýar ol. Ne Kerem jana da daýy ýetirdi. Allajan. Agyrýar diýip bilmelle gapydan gelemizde jan. Bular bilenok da atlam biziňkiler. Gör ýalyň etdiriberşine seret. Ýene bir ýalykdan aýsaň ha şular häzir. Dana tüweleme. Ana şu gün näme gowy bolsun Gülnur Allajan şelpeklerimizden sag-amanja ýapyp sag-amanja toýumyz sowaly gutly bolsun Isajanym Güljanym bagtly bolsun Hajy bilen gelýär. Sag bol, haýdaň gelsin. Salowmaleýkim doganlar. Toýla gutlalyň ine tüweleme. Gelneje Täş kaka toýuňyz gutly bolsun. Sada bagtly bolsun. Beýleki jiglerimize Hudaý ýetdirsin. Ýene şu wagt ailemizde toý diýip geleli. Gutly Sag bol. bolsun. Aýdyň gelsin. Hany gençil. Ine şu gün Täş kakamyň döwletli ojagynda oglunyň bagt toýy gidipdir. Gutly bolsun. Gülenje. Mydama gelinem gapyňyzdan gülüp girip çykýar. Sag bol. Bilbil toýlaryňyz gutly bolsun Allajan. Aýagy düşümli gelin bolsun, yrsgal döwleti bile gelen bolsun. Mydama şu gapyda toý bolsun. Täze ýylam bäbek toýuna düýşeliň Allajan. Sag bol, haýdaň gelsin. Gelneje toýlaryňyz gutly bolsun. Bagtlar bolsun Allajan. Sag bol, haýdaň gelsin. Täşik daýy toýuň gutly bolsun, Isa-da bagtly bolsun. Boldy. Sag boluň. Toýlaryň gutly bolsun. Geldiçe nesip etsin. Sag bol. Hany gelin sen? Sag bol, haýdaňyz gelsin. Bolsun agam ne, toýumyzy tüweleme çelpegine başladylar. Gowy sözler aýtýar bulara ýaşululara minnetdarlyk bildirip bir toýumyzy açaly ýene. Tüweleme şu gün toý edip otyrys. Gökdäniň toýy, bagt toýy. Bagtly bolsunlar, görjekler gowy bolsun. Elmydama işikde toý bolsun. Ana bagtly bolsun ikisi. Ana gelip kömek etýänlere sag bolsun aýtýan, sag bolsunlar. Ana toýlar toýlaşsyn. Ana gutly bolsun agam ana sag aman sag bolyň. Ana Aýdylanlar saçak etsin täç bolmada. Gelen gelin aýagy düşsün. Isajanam bagtly bolsun. Mydama ojaga gelenimizde toý diýip gelelim. Toýlar toýlaşsyn. Gelin toý, bu arada gelin toýundan ogul toýuna gelmek miýesser etsin hemmämiziň başymyzyň dikliginde. Diňe toýda gatnaşalyň. Sag bol. Aýdaň. Ana sag aman sag bolyň. Sag bol. Aýdaň gelsin. Öten geçenden ýatlan sadaka berýär kabul bolsun. Toýlaryň gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun, ýurdumyz parahat bolsun Allajan. Görjekler gowy bolsun, yrsgallary bol bolsun. Öý diýilýän bela beterlerem biziň ilimizden sowup geçsin. Ana toýuň gutly bolsun Allajan, başy bolsun. Ha, ýene toýlaryna geleliň how. Hawa, sünnet toý diýdi, pişme toý diýdi. Ha, türkmen agasy nemelere der tapmasa diýer. Ýaryň bir sözi bar. Sogrup ömrüne ýygnan puluny diýer. Toýlar gutly bolsun. Gelinlerimiz gazygyna garrasyn. Olar öz özlerinden köpelsinler iş geleli. Gutly bolsun. Ýaşlaram bagtly bolsun. Goşa garrasynlar. Şeýle Ýaşummut, klasdaş, dost, partadaş, kursdaş göreme ne döwletli otagda toý gidip dur. Ýagny Isa janyň bagt toýy. Ine bu gün toý. Günortan sadaka berýän, ýagşy daýym sara, daýym sara. Ana berýän sadakalaryň kabul bolsun. Agşamlaryň gowy bolsun. Ertir gelinaldy güni toýlar gutly bolsun. Geljek gelinler aýagy bolsun. Yrsgal döwletli gelin bolsun. Gum diýip garban gyzyl bolsun. Ene-atasyna mähirli bolsunlar. Ýaşlarymyzam bagtly bolsun. Isam bagtly bol. Toýlarym sag-amanja agzybirlik bilen sowalyň. Inim seňem toýda hyzmat etmek miýesser bolsun. Sag bol amca. Aýdan gelsin. Ýagşy. Tüweleme Bilbil daýza. Toýuň gutly bolsun. Daýzanyň bagt toýy. Hawa. Toýuň yzy gury bolsun. Gapyda mydama toýa geleliň. Toýlaram sag-aman sowalyň. Gutly bolsun. Bagtly bolsun ýaşlar. Sag bol. Sag bol. Hemmämiziň işimize Hanan agam. Toýlar gutly bolsun. Ýa bagtly bolsun. Goşa barra. Toýuň gury bolsun. Ewa. Elmydama toý dik gelen. Enemlere gelenimizde toý dik gelen. Sag bol amca. Aýdaýyn gelsin. Uşkak arzuw edende goňşular tüweleme. Täş bolmaz. Toýlar gutly bolsun. Sadakalaram kabul bolsun. Sag-amança sowaly. Bagtly bolsun. Sag bol agam. Aýdaýyn. Gapylarda toý bolsun. Aýdaýyn gelsin agam. Gara Täş kaka toýlar gutly bolsun Allajan inimizem bagtly bolsun. Şeý gapymyzda diňe toý tutulsyn. Ana tüweleme başladyk howa doňup. Aman Täş gel Senem gutla diýýär. Sen gutladyňmy? Aýyrma asla. Soň tanamazlar. Agam menden toýlar gutly bolsun. Elmydama şular ýaly toý bolup dursun. Ýaşlaram bagtly bolsun. Sag bol. Sag bol. Baryň düşýäňden zat sen paýlan. Şuradan çıkıp bilsem barjak. Kutlu bolsun diýelim ilki toýlar. Billahi daýy, daýy. Toýlaryňyz gutly bolsun, aýagy düşsün, toýuňyzyňam başy bolsun. Rabbim bolsun. Sag bol. Aýdan gelsin. Berdim, berdim, gyzlara berdim, berdim. Vay gel Durun da. Bula bir oğla, bula mekirler. Şuňa hatda berdim. Bravo, şonda çektim de hem dayan. Dayan sen dayan sen dayan dayan. Bar kişileň gyzynda. Başka kimin çağıran ne gerek? Leyla koyacak insanına. Ön kıyala. Leyla koyacak. Gel oğlana. Tamam. Toýlara mutlu aldy owanna tüweleme. Sag bol, haýdaňlar. Genje toýla gutly alny tüweleme. Horoz süýji beriň hem ikimiz. Sag bol. Hansym, gelneje gutly bolsun toýlar. Ne? Bula umydyň paý. Aýja han umyda berşen. Aglama pomy? Aglaýaňmy? Gögüme. Ogluňa berdim. Bardyrlar dışarıda Gelin şaşay. Ine tüweleme. Ay ine tüweleme. Şular ýaly iki sany garyndaşyň bolar. Palaw ýesimiz gelip gitdi da ýaman Bolýar anna. Toýlar gutly bolsun. Aýagy düşümli bolsun. Gelen gelin gadyryna gadyryna. Hemme kişä Hudaý ýetirsin ogul özi gyz çykar. Sag bol agam. Aýdan Toýlar gutly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun, görjeklerem gowy bolsun. Diňe toý bolup dursun. Sag bol agam. Toýumyz batynda da biz bolýarys. Sag bol. Kimden başlaýyn? Menden. Gelnejeler toýla gutlalyň ine tüweleme. Sag boluň. Sag bol daýza. Aýdan gelsin. Hawa bilbilgelinje Täş kaka toýumyz gutly bolsun. Isa-da bagtly bolsun. Görjekler gowy bolsun. Şu wapa gelemizde toý diýip geleli. Sag bol. Aý. Billahi. Toýlar gutly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Görjekler gowy bolsun. Sag bol. Toýa başlan gowy bolsun. Ýaşlar Sag bol. Aýdaň bersin. Hansy? Geldiňmi gyzym? Sag bol. Aýdaň bersin. Ýa ýa kiçil. Boldy boldy. Uşkagylyk döndursana özüňi. Iki sany onluk. Ine tüweleme. Biziň elimiz ýeňildi görýäňmi? Biz ýöne gelip dursak, ana atar durarlar. Elimiz ýeňildir diýýän ýöne, geldik atar durarlar. Şo diýýän. Bir bolsa bişirdin ha. Durun da kaş kaş. Hani öňünden kaçın. Ine tüweleme. Bagtly bolsunlar. Görjekler gowy bolsun. Toýlar toý bolsun. Sag bol. Gelme gelmejeler hemmäňiz gowy bolsun. Bola. At bol. At gelmez, arkaýyn at berine. Ine tüweleme. Gıpılma, gıpılma. Sen sevmedi verin indi. Ana sotaydan al yerin ıskılan sotay. Men ikisini aljak. Men bara herimi böyle şariyal edeyim. Azıcık peseldim. Al böyle. Ýöne çelpek berin. Sen alzyratmaň çelpekçileri. Beren oklara sat. Hak ýalarda çelpek berin. Boldy lele. Aý, barmyka toýuňyzda plan açan atjak o. Daň atdym ha meni. Olar. Görünmediň o. Genje dahod alan ýaly bolardyňyz eý nesip bolsa. Dahoddanam kän alaýmasaňyz häzir. Çagalar gaçyň alyp. Giderlik etip demeli bolduňyza şu kamera. Ana ýegen atýa ýegeni. Gutly bolsun toýlaryň. Çekdek beriň agyz. Häzir pişdin agyz. Alyň hany. Çelpek çykan o öýtýän pul berýär ýene. Ýa çykan. Çelpek görem. Ana al paýla şeri. Hally, men atyna. Ana. Ýene ýarym sagat şeýdip gelip dursa heriň bir bambuk geýýäň ertir. Berisini bir çykarly. Menem jora daýy. Çelpegini alsana al. Paket al paket. Paket al ýa-da. Bir birden alyň ew. Sag bol. Aý, Hudaý bersin. Marka jennete muňa başlady. Eliňiz gutulýar häzir. Eje, me. Näme o bişdim bir zat ya zat yok alanda degjek bol. Ay, de, de, ýar näme? Alın şuranı gowra. Bişiberdi mi? Üýşen bolsa aýt men alar ýaly. İşte işte gelinle gel. Bizem Ana ana. Ana ana şalım böyle şalim. Elbişýäňiz dur. Ey o da häzir onuň işi. Paýlaşyň, paýlaşyň şuna hal. Bar ejemden al, ejemden al. Walla walla. Yok gözünden tutduran ama o senin hyzmat edip daňýanlar. Ýetişýäňizmi? Vay şuna da konuşuyor. Padar kalýanlar, daň o şey, o diňe gelýänler. Näme? İşte kaka Ey gelneje eliňiz geldi aý tüweleme size. Ay gör sen Ertir arkaýyn salona gir bilýäňiz. Ana atdy kaka. Ene tüweleme. Okka amca ene ýa ene tüweleme. Alana pay. Ine, ine, ay, ine tüweleme. Rekord goýduň şu wagt. Okla, sag gelen, okla sag. Gaçyň. Onu diyeceğim, gutardan pul ataýsam. Gaçyndy. Ine, ine tüweleme. Isa toýlaň gutly bolsun. Başa. Hany onda eje. Daýy daýzalar. Ogluň toýuna geldik mydama gapyňa toý diýip gelen gelen gelniň gazygyndan alyp hemme kişä Hudaý ýetirsin. Sag-amanja sowul. Sag bol, haýdaň bersin. Hany onda. Gutly bolsun toýlar. Daýy daýza toýlar gutly bolsun. Ýaşlaram bagtly bolsun. Görjekler gowudan bolsun. Sag bol, haýdaň bersin. Täçolmaz daýy, Bilbil daýza, toýlar gutly bolsun, Allajan iliň ýagşysyna meňzesin. Goşa garasynlar, gapyňdan diňe toý diýip gelen. Sag bol, haýdaň bersin. Hany gel. Daýy, daýza, gutly bolsun toýlaryň, ykjamly döwletli, bagtly gelin bolsun. Sag boluň. Daýy, daýza, bagtly bolsun çagalar. Tamam. Çörek var, çörek var. Toprağa gitdi ýaňy şu genç. Allajan toýdan etsin. Toýlar gutly bolsun daýy. Bagtly bolsun. Bagtly bolsun. Ana, başyna geçer, ýoman kende. Allah, maňa birini ber anna. Maňa da birini ber. Bulara ber diýje. Maňa da diýe. Kamerada paýlaýan ýaly bolar. Sag bol, haýda. Türkmenistanda bar-da şo çelpek, şoň üçin bolýar. Aýyrma aslan. Toýuňam gutly bolsun, ýaşlaram bagtly bolsun. Mydama toý bolup toýdan ýetirsin. Aýdanyň bolsun. Sag bol. Şu günün ha gaýrat edip özüňizem Nesip, nesip. Çary atamyň, Dursun Jemal inisiň, ýaş kakamyň ojagyna toý. Täç Muhammetjan toý tutýar ogluna. Bilbil eliniziň gelniň toýy. Toýlar gutly bolsun. Telejalylaryň topbagy elmydama köpelip dursun. Obada toý bolsun. Rysgal döwletleri köp bolsun hyzmatly gelin. Sag bol aga. Selpege ýet. Ýaşlar bagtly bolsun, geljek gelin galygynda garrasyn. Hemmämiziň ojagymyzda toý bolsun, toýuň ýüzem tirkeş-tirkeş bolsun. Gutly bolsun. Toýlar gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun, göljek bolsun, agzybir bolsun. Sag bol, haýdan. Hany onda? Toýlar gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Toýa gelelim, dagy. Gel çerkala. Bardyk häzir, hany. Toýlar gutly bolsun. Salam aleýkum. Toýla ussaleň ne tüweleme. Hawa. Sag bol. Hany ana daýza. Hany ana. Ýagyşdaýy bile Dursun Jemal daýzaň hojalygynda tüweleme toý tutup otyrlar, Täşlik bile Bilbil. Hawa, goňşy goňşy diýen ýaly toýuňyz gutly bolsun. Toýuňyzyň başy bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Toýuň toýa utnaşsyn, şahyr bagşy gatnaşsyn. Işiň hatar açsyn, törüňe perişde geçsin. Gelniň ýüzi aý bolsun, ogluň ogly jaý bolsun. Işigiň saýaly bolsun, ýatagyň maýaly bolsun. Dogran ýag bolsun, dogran ogul bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Görjek günler gowy bolsun. Gaýynenesine, gaýynatasyna musurman gelin ogul bolsunlar. Sag bol, aýdýaň ýeter. Gutly bolsun, hemme kişä Hudaý ýetirsin. Sag bol daýza, aýdýaň ýeter. Toýuňyz gutly bolsun, toýuňyz toýa ulaşsyn. Mydam şu wagtda toý bolup dursun. Gowy-gowy habarlaryňyzy eşidip duralyň. Çagajyklaryňam iliň ýagşysyna meňzedip öz özlerinden köpelip oram-oram bolup köne oba bolsunlar. Toýa geleliň, toýuňyzam gutly bolsun. Sag bol, aýdanyň ýeter. Bilbil gelin toýuň gutly bolsun menem şulaň aýdanlaryna goşulýan yrsgally döwletli bagtly ogluň bolsun diňe öňe gidişler arzuw edýän. Sag bol aýdanyň ýetsin hemmä nesip etsin. Ýaşulularam sylap çagyrdylar sag bolsun. Sag boluň. Ogul toýunda, gyz toýunda oturmaklar miýesser etdi. Toýlaram toýa bulaşdy. Sag-amança-da getireliň. Sag bol, aýdanyň gelsin. Indi. Düýbi ýa. Sag bol, aýdan. Ýaşlar agzybir bolsun, görjekleri gowy bolsun. Ýüzüňizde gördüm gülleriň keşbin, Kalbyňyzda gördüm päk söýgiň yşgyn diýýär. Ýaş ýüreklerinde döredip joşgun, Arzuwlaryna ýeten ýaşlaryň toýlary gutly bolsun. Hawa. Öýüň içi gül ýaly gelin gowy bolanda. Iýen zadyň bal ýaly gelin gowy bolan. Öýke kine az bolar, öýde aýdym saz bolar, gyşam bolsa ýaz bolar de gelin gowy bolanda. Şolar ýala gelin bolsun. Aýdan bolsun. Sag bol. Hany oňat. Aý, aýdylany ýaňy aýtdyň, aýdyljak zadyň hemme. Alla bu berýän sadakalaryň hem kabul bolsun. Hawa. Hany ämin bismillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ilahi kürli bergeý, tülli bergeý, mübärek gutly bolgaý. Bakr Robbi enzilni münzilin mübäreke we ente ente haýrul münzilin. Ýaşlar agzybir bolsun, görjekleri gowy bolsun, yrsgal döwletli bolsun. Toýuňyz gutly bolsun, tagamyňyz datly bolsun. Toýa gelýän myhmanlaň hemmesem bagtly bolsun. Amin. Sag boluň, haýdaňyz gelsin ýaşuly. Toý gutly bolsun. Ýaşlar Bagtly bolsunlar. Daha toýda toý bolsun, toýda toýlaşsyn. Sag bol agam. Hany agam. Toýda gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Saňa toýa gelelim. Sag bol agam, aýdaňyz gelsin. Allajan Ýagyş daýy Dursun Jemal ýenje Bilbil Täşik kaka toýuňyz gutly bolsun Allajan hemme kişä Hudaý ýetirsin gelin almak gyz çykarmak Toýa geleliň. Sag bol ýenje. Bagtly bolsunlar Allajan. Gutly bolsun aýasy tümlü bolsun Allajan. Gelýäň Gulman eje. Gelýäň. Sag bol daýza. Aýdanyň gelsin ana. Hany gelnejeler. Waý, Bilbil daýza, Täşik daýy toýlaryňyzam gutly bolsun. Sag boluň. Daýy, daýza toýlaryňyz gutly bolsun, ýagşylaram bagtly Sag boluň. Gutly bolsun, bagtly bolsun. Sag boluň. Daýy, daýza toýlaryňyz gutly bolsun. Mydama gapyňyzda toý bolsun, gelen gelniň aýagy düşsün. Sag boluň. Daýy, daýza toýlaryňyz gutly bolsun. Aýagy düşümli gelin bolsun. Sag bol, aýdagyňyz gelsin. Ýol geçiň hany. Genje nesip etsin pakediňem içindäkem men. Salowmaleýkim daýza. Kümüş bagy, kümüşe bermez. Menem seçi bereýin, onda getirin. Seç daýza, seç, ine. Sag bol, ine. Aýaz baba gelen ýaly boldy. Aýaz baba. Paýla daýza şu taýrakda paýla. Paýla ber daýza şu ýerde. Daýza pensiýany alyp göni gaýdyp dur Daýzany başa etme. Aljyratma maňa daýzany. Suraýa, ejeňe. Leýla. Leýla berdim. Bermedim diýdi. Gutly bolsun toýuň toý bolsun. Aýal dogan oglanlar gelinler Alla toýuňyz toý bolsun. Toýlaryňyz gutly bolsun. Baran ýer bazar bolsun, giden ýer güzer bolsun. Saçagyňyz petli bolsun. Işiňiz atly bolsun, ogluň döwletli bolsun, gelniň hormatly bolsun. Gallam diýipsi maňa. Sag bol daýza, aýdanyň gelsin ana tüweleme. Başgasa Genje toýlar gutly bolsun, Allajan bizadan bagtly bolsun, görjekler gowy bolsun, toýlaň özi gül bolsun, elmydama toýda otursyn. Sag bol. Hawa Allaşa. Han kakşan toý ýok da. Ýaşka toýlar gutly bolsun, bagtly bolsun ýaşka. Söhbet kaka gutly bolsun. Daýy gutly bolsun toýlar bagtly bol. Görjek gowy bolsun. Aýry aý how bolsun. Hal. Ine tüweleme. Sag bol Haýdar. Ondan berýän sadakaň kabul bolsun Allahdan. Ýaşlar bagtly ýaşlar bolup, ýurdumyzyň ösüşine uly goşant goşýan ýaşlary öndürmek mesele etsin şulara. Toý sowuk bermi? Sag bol agam, aýdan gel. Salam. Ýaşlarymyz toýlary gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun, görjek günleri gowy bolsun. Sag bol agam. Açylsyn Allajan, saçagyňyz sallançagyňyz doly bolsun. Gelen gelniňem aýagy düşsün. Aýagy düşsün. Oram-oram bolsun. Toýlar gutly bolsun, aýagy düşsün. Gyzlary döwletli gelin bolsun Allajan. Sag bol, aýdan. Geldiňizmi? Berlen sadakalar Allah'ın dergahynda kabul bolsun, ýaşlar bagtly bolsunlar. Sag bol, aýdaň dersin. Ýaşlaram bagtly bolsun. Goşa arasynda. Samat bolun. Sag bol, aýdaň. Toýlar gutly bolsun. Agzybir ýaşa gelen gelin bagtly. Aman kaka gutly bolsun agam jan toýlar. Salowmaleýkim ýaşuly, bir toýla gutly alyň ine. Gutly bolsun toýlar. Başladyň goň bolsun. Bagtly bol. Toý bolsun. Saman Sag bol. Sag bol. Hany ýenje. Sag bol. Sag bol. Toýuň gutly bolsun. Ana bagtly boluň. Toýdan ýetmesin. Gutly bolsun toýlar. Sag bol. Gutly bolsun. Gutly bolsun. Bagtly bolun. Sag bol. Aýdan. Atamyz. Adam enemiz Howwa, hezreti Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň mübärek päk ruhlaryna, ymmatlaryna, ozalanda galberse, gaýtarmyş ataň, ozalanda galberse, Soltan Pataň, şul ojakdan gelýär ata dogan-dostarlarynyň ählisiniň ruhlaryna, magrupda masruf edip geçen ymmaty Muhammediň ruhuna aşyk, ýatan ýerleri ýa jaýlary jennet bolsun, berlen sadaka Allaň dergähinde kabul bolsun. Allahümme ifirli vel valideyn vel cemi'el vel mü'minine vel mü'minat vel müslümin el ahya'i min vel amvat Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve Sag boluň. Hany size? Daýy daýza toýlaryňyz gutly bolsun ýaşlaram bagtly bolsun. Sag bol. Tüweleme daýylar nah daýzalar toýuňyz gutly bolsun. Hemişe toý tutmak miýesser etsin gazaňyza galmasyn. Daýym bilen daýzalar çaý berýän gelin bolsun. Goşa barlasynlar, hezillik bolsun daýy. Sag bol agam. Näme daýy? Näme özüň? Görýärmi? Sag bol. Sag bol. Toýlar gutly bolsun. Gelniň aýagy düşsün, yrysgally gelin bolsun. Sag boluň. Kaka toýuňyz gutly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Menem ejemiň adyndan Bilbil enjäni gaýynenesi bolany bilen gutlaýan. Sag bol. Özüň gelseň awa. Ulan kaçak bolar. Seçe. Sag boluň. Gaty görüşmesek koýdy. Sag boluň. Sag bol. Sag bol. Aýdagyňyz gelsin.